Salam hemejäňize. Hiç ýaşy tamam otursaňmy. Ene seredin näme ýazýarlar. Men arada 3-4 günlükde, äne gittim, doglaryny gittim. Batyr bilen çykyp tak sakladyk bolýan. Plançamana diýdi zat dip. Biri gahar metirdim, menem onu video koydum 3-4 günlükde. Ene myjyklan biri seret näme ýazýar. Men hiç gaçan köp koyyan videolarımda doğrusu elimde ama Hudaýa şükür Allah'a mıngda şükür. Madin gogdat ýazylýar ýöne. Arasynda 3-4 tane şolar ýaly myjyklan ýazýanlar var da. Birinji gedek şu komentaryny ýokury çykarýan. Olam näme üçin men ejeme ýetdi. O käbirler ýazýar. Ay sen ýaryklar şey etmeli. Ay oňormanar seyfen men dalmaly ekeni. Onu ýa-da ýok. Aşgabat bilen äne barasy 20-30 manat narmany baha. Men şonu düşünürjek boldum. Doğrusu içinde Hudaýlykly plança beräýär. Dogun näme berseň bolýar diýenlerem ba. Düşünýän menen olary diýip diýmek ýöne. Şolar ýaly myjyklar deret ödem näme diýip girýär. Seni hyzmaty diýär. Seni tonan ok men ejeme ýetmäne. Sen men ejemin aýatda bardygyny bilýärmi? Birinji öçür. Sen birinji soru. Ikincidenem. Sen özüň şo taýdan çykmadyňmy? Ýa sen başga ýerden çykdyňmy? Ha? Men bir zat sana bir zat aýdaýyn. Seňem bilemok özüňe ullakan adam emek diýen. Men sen videolaryny ýerip gördüm da halka hyzmat edýän ekeniň. Sen utolan okmuşa edip ýazmana. Sen men göresiň nelen okmy videomy? Geçde gidiver, men sana doğrulap gördürjek bolam ha. Dogry dämi? Men aftabda minmänem hiç hil özüme aýyp göremok, utanamok. Wagtymda geçen ýyl men idare işini işledim. 7 aýla aftabda gatnadım. Men utanmadym hiç hil. Häzir men ýa utanamok. Ýöne arasynda gyssagly, ýa bir uzak ýola gitsen, ýa giç bolsa taksa minmeli bolýar. Mesele ýok, özüňde minýänsiňiz. Ýöne hemmäňde degişilýärli başda da aýtdym. Taňry ýalkasyny akelýänlerämmi araňyzda size medýansyňy düşünýän men. Ýöne näme üçin imni birinji gedek şu komentaryny ýokury çykardym men, köp video goýdum da. Näme üçin imni men ejeme ýetdi. Sen men ejemin bardygyny bilýärmi? Aýatda. Ha? Birinciden men ejem öldü. Düşünýärmi? Men gije günni ejeň mährini ahyryny çekip gynanýan. Düşünýärmi? Bilemok sen ejeň barmy ýokmy ona bilemok. Sen ejeňe kakyny hormat goýýan, maşgalaňa da hormat goýýan. Allah jan 100 ýaşlary şu video alyp otyn elim aýagym titrýär gaharmy. 100 ýaşasyn sen ejeň. Ýöne min kiýalyk ejetildik duýguny Allah jan sana da nefi bersin. Düşünýärmi? Seni hyzmatlary utananokmy özüňe ýa halka hyzmat edýän ekeniň. Ýazýan zadyň näme? Ha? Utanmadyňmy şey diýip ýazmany. Sen göresiň gelen okmy geçdik gidiver. Näçe meni görýän? Näme sebäbi görýän şu elim aýagym titrýär. Sen men ejeme ýeteniň üçin sen hak Hudaýa tapşyrýan. Başga sözüm ýok. Hiç hili. Ýöne ölen adama beýdip ýetilen ok. Düşünýärmi? Ölen adamyna asaýyşyň bolmasyn. Saňa da min kiýalyk ejetildik duýgy Allah jan nefi bersin. Häzir Allah Tagaladan owaz gelse, ejeň bir sagat, bir gecejik berjek, näme etjek, hemme dadyňdan geçjek bilýär, men geçjek. Anan men ejeň mäkrine ýyly gujogyna dar. Anan ýa düşünýärmi şoňa? Şu zordan elim aýagym titrýärdi. Saňa gurulamäne bar, saňa baja saňa gurulamäne şu sözüm kän görýän. Sen şu sözü degen ok. Düşünýärmi? Allah jan saňa bundan meýlek antap bersin. Awa kelläňe pikir bersin. Diň adamlara gowdat ýal bundan meýlek. Bunu ýa-da ýalma. Doganjym. Düşündiň? Şu historiýany soňuna çen dinleýän. Dün akşam işden gelýärken saat 10-da geçdik. Men 10-njy etaja ýaşan. 10-njy etaja kapdan çykýanman. Bir ýaşy şey ýatyr içkili ağlaya. Bu näme boldy diýsem, men aýalym öldü. Düýnüň günükde aýalym öldü. Men gatga goýadym aýalymy. Rak keseli bilen öldü. Indi bolsa men nädip şol stresim aýyrjagym bilmän, ýöne içip ýatýan aýagyny prosto birinji gedem ödüm ýaşan domly ahrana bar, kamera bar düşýän. Diýjek bolanda adam şo ýaşuly men elinden galdyryp götürüp öýe saldym. Gelin nahar çay çörek berdik. Ağlaýar da diýjek bolanda adam näme? Bu ýaşuly kim bolup çykdy bilýärmi bu ýaşuly? Начальник, uly başlyk. Biziň kenbe mi kenbe näme diýilýär bize kenbe? Kenbeň başlygy 2005-2006.
general FSB, nasıl da FSB da, şan general FSB. Ona ne diyecek? Ne içip ayalı öldü deyip ayalı yoldan çıkıptır durmuşsun ayağını katı söyleyen eken inanmarsınız ne prosto удостоверение nasıl görkede de 2005-2006'da tam general FSB внутренних дел там bilen mi ne prosto adam prosto gongşum tanamam kimdi şumat bolsa 19 kampaniyası var 19 kampaniyası gözüňizde oturýarmy multimillioner yönü bollun bu adam prosto 65-67 yaşında durmuştan yadan bollu men yaşatım gelen okşu durmuşta sebäbi men ayalym öldü men hemme smysl zyny yitirdim men düşün вообще durmuşun manitini yitirdim men şu vijan näme dip aýtjak bolansa näme sebäp seredin adamın näçe pulu var näçe zwanya näçe tanışı var şanly FSB generali şanly 14 kampaniyası multimillioner dollar bu prosto baht oteredin baht yok ne bu adamda bana gerek gel şurada at diye ne iki tane oğlum var onların Bulgarya'da yaşa olan öde işler bilen diye kimi men şu atları koyayım diye anlamarsın ne şunu yala pikirde men özüm oturup pikir diyenler o köpüğünde business diyorlar bayamalı plan etmeli diyorlar yönü hiç açan sağlığı ya da öz gelini ya çağlarının oladığını düşünen nokta nämedir şu gadyryny bilen oklar. Käbir himmesine diýip aýdamok bir baraňyzda şonýaly adamlar ne diýjek bolan seredin şu adam multimillioner general FSB tanışlarım gaty güýçlü pulu var yönü men ýani boldy diýe hiç sada höwäsim ýok. Hiç sada höwäsim ýok. Inni şul barada özüňiz oturup pikirlenip görüň men oturup pikirlenip görýän özüm her kimin bir durmuşunda öz kynçylygy var. Biriniň şumat çörege tapmana puly ýok. Biriniň şunýaly aýaly öldü, rak keseli bilen. Millioner, swyazy bar, pulu var, ýöne durmuşyň manetini ýitirdi. Indi siz özüňiz pikirlenip görüň, şuň ýerine kim bolardyňyz? Kim? Haýsyn saýlardyň, haýsy garip bolup ýöne maşgalaňjany sag bolup sevgili geliniňiz var ya jan ýoldaşyňyz var. Şoň bilen şoň ýarak bolardyňyz ýani general multimillioner ýönüni şol aýaly öldü durmuşyň manetini ýitirdi. Haýsyny özüňiz saýladyňyz. Şu wijan manetine düşünen bolsaňyz men pikirimçe uly bir bagyt şuda. Öz pikirlerinizi kommentarda belläp geçin. Dogonçuklum. Yaşın soňuny näme işläp görsiň diýipdir. Bilemok näme netdilen ýazandan bilemok. Diňe şonu ýazypdyr. Inni Allah jana döneýin, Hudaýja näçe ömür berdi bilemok men. Arzu etýänime uzak ýyllar nesip bolsa aktyk söýüp barakdyjaklam ýöne iken zatlamyň hüzürini görmek. Näme girseňiz menem bir yeňillik bilen ýetemok da bu zatlara edem ýykylyp galyp büdüräp ýykylyp galyp büdüräp şeýdip ýetdik. Hemme adamam şeýle. Dip hiç kim yeňillik bilen istat berilenok. Inni ýaşymyň soňy 52 ýaş bolsa, ýaşymyň soňy 52 ýaş bolsa, ine şu Slavyan anne şu. Anneciğim bir dakika bakar mısın buraya? Ine Slavyan şu. Ýöne ýer wagt şulam ýaşynyň soňuna türkde bolaýyn diýenler onu ýer wagt şu ýollaşy bilen öýlenip gullukdan gelipdir ýollaşy ondan näme öýlenipdirler-de türkçe gaýdypdyrlar. Bazarçyk pul gazanlar zat diýip soňum galypdyrlar. Onun 4 tane çağası var. Bir oğlu 3 tane gyýdy var. Hemi innen 5-nji boldy. Menem gyýdy ýaly gowy ýa. Ine ýaşymyň soňuna ýetip ýören zat mine şu. Ine türkçe gelip öde etjen pahir aýyrly ne türkçe gelip ine şu anne seretýän. Bilen maňa gowy seretýän diýip etjen ýaly gowy seretýän diýip pul berýär. Sag bolsun. Näme? Meňem behwedim, maňam behwedi.
Ana yaşımın sonunu 52 yaş yaşımın sonu olsa yine edip görün zaten. Halal rahmet bilen ne öýünde yaşayansın. Onun şunu seyretýän, iýdirýän, içirýän, ýuwunyrýan, ardynyrýan, gezdirýän. Onun bagam gyýyzlar bar. Gowy meni öz doganlar ýaly gowur ýa aýallygonlar ýaly gowur ýa. Onun şoň üçinem häzir gitjek diýsemem gynanýarlar. Oň üçin ine ýaşymyň soňuna ýetip ýören zatym. Ine şo erwetlikmi, gowlukmy, nämeden niýdiň bilemok dogançygym. Ine men ýöne görkedeýin niýdim da ine ýaşymyň soňuny ne şu annejime seretýän. Ya erwet zat edýänmi? Şo annem bilen düşen, şu garry bilen düşen suratyma ýazypdyr. Ýaşyň soňuny näme işläp ýörsiň diýip bilemok, men tanamok ony. Ýöne şu näme netdilen ýazanam bolsaň bilesiň gelip ala dedip ýaty bilmän horlanyp ýören bolsaň, men ine görkezdim saňa ine.